Masgara aýda. Gyz gelinler nalaýjak däl gaýta gyz gelinler dogumly how beýtmäň-ä ony ýekeje nisa nalaman oturýasa gülüp ýene edip gülüp ýörmeli bu dünýäni haýsy bir zady gaýyp edip aljak how gaýyp edip gaýtan wagtyndan öň ölersiň 70 ýaşa maňa 45-de gidersiň. Sag boluň saglykda görşeliň kendiňize iyi Oý ýekeje oturam nirä barýaň? Işim bar. Eliňä gördük indiki ýaýynda-da galan ýerleňem göresda. Uzuk çeksene beýt. Sag bol-a. Hä, Myrat aga. Ýaw. Sorag berýäňiz-de jogap berýänçägem üç gün geçýär-ä şo gepläp gidip otyrsyň-a rowa agam bar. Ýöne men näde ýatynýan men. Boldy menem Döwletmyrat ýaly geplejekler diňe ukuda turjak. Aýtsam aý gyz ýaşlygymy, Meniň göwnüm galdy sende. Suratyň ýüregimde, Sen bilýärsiň aýna gözel. Käwagt şeý diýmeli brada. Kösek näl onsoň gowy eşitdimmi diýen gowy oturdyňyzmy? Ýa gudaçylyga geldiňizmi? Ýaparyn. Efir açyk durýar. Gudaçylyga gelýär. Kösek çykaraýda. Kimi? Şirapowymy, Şarapowymy? Kössek kowaýmasa başga kowjak ýok kössek kowsaja giderse özümiňkini açarys özüňkini açar diýen ters düşünme men açyp özümkini görkezjek Ýok däl barsa sen sen açsaňa barjak däl sen ony alaňok. Şarapowy nirä gitdiňiz lan? Takama hoş geldiň. Takama bolanda türkmen näme? Näme Takama Türkmenistan. Tamada men tamada diýsem bu takama diýip onem näilow diýýär erbet dow daýow. Juma hoş geldiňiz. Beläý aýna dow bamyňow ba. Hoş geldiňiz myhmanlar hoş geldiňiz. Ba ba. Sen bamyň-ow? Ýaşaýaňmyň-ow? Rahat gördüňmi indi? Görýäňmi ýalan sözüň iň soňunda çyna çykýanyny. Düýn agşamky işimiz hiç zat diýemok. Alanoga. Alanok, alanok, adam alanok. Ikinji anketama gitjek men. Ikinji anketama girýän. Gurbanow sag bol. Wepa? Salowmalikim. Deneme yapalım dedik ya. Ýa meň internetim gowy däl. Nälik boldy? Yasemin hoş geldin. Alma gel. Almıyorum sen. Melek Allama döneýin. Yasemin nereden? Geliň hany. Wepa. Salowmalikim. Gülälek ýaşdy gül. Oo, uzak ýaşasyn Gülälek. Hä. Eý, ýadyma dam düşenok, 18 maý bu gün. Waý, masgara, masgara. Bile, menem içerdim da. Geç, geç onda turda. Gowudyr-a. Ýöne, şükür, sen näle? Hudaýa şükür. Gel bir paşkam senem. Ya sag bol. Wepa gowmy? Salowmalikim gowmy ýadaşyň? Oňa şükür özüne. Şükürler bolsun har. Siz näli? Görünen bolsa bir günden bäri. Bara men tä Diýen o. Sen baharday duşduň maňa Sen meňzeşdiň ter bägüle. Lälek uzak ýaşasyn. Spasiba. Uzak ýaşa. Spasiba Gyzjan ölinçäň ölinçäň ýaşa bolýamy? Olman ölünçäň. Uzak bolýar. Ölmejek bol diýsene. Uzak ýaşa. Doglan güni gyzlaňmy? Awa. Ýa on Aman Öpersen, öper. Allah'tan beren ýaşyny ýaşasyn diýmeli. O aýlar oncu mamy. Ýöne. Afiyet bolsun. Ay bu gün bu gün meni ýatyrmarsyňyz siz bara. Wara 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 meni ýatyrmarsyňyz wara. Sen bolýa diýýä diýýäňmi? Menem içsem mykam ýa içmesem mykam. Aýlar sen düşdüňä zatdyr Aýal Aýlar. oglunyň ýaşy. Köp adam görmändir. Men içsem soň wara hile geçip Aýlar başlaýar. Aýlar. Ejeň Aý, sikeýin ne boljak ýalbartdyraryn ýaşar, Aýlar ýaşar. men saňa garaş Näme ýalbartdyraryn. nahar içirdiňiz şony aýdyň. Oňa görä. Ogurgaý çorba. Öňe görä hereket ediň diýsene. Malades şekgeler. Şeker sen narman aýalmykaň diýip gördüm o. Palaw Şirin bar. Jemal. Şirin Jemal narman Fırna aýalmykaň diýip köfte gördüm atdyk. sana. Baý Senem ba. jaň edersiň Walla. nesip bolsa Maksat jan aýraýda Eti diýip. şunu vallahi mi diýer, valla. Wepa bak, doňduň maňa. Türkmen. Jelepler. E, Türkmen diýipdiler, mama bu ýanyňyzda Gerek jelep. uzak ýaşa diýýä. Kim bilen doglan güni? Maňa diýýä. Bilänen doglan güni. Hmm. Ýok, o meňki däl ha, Jelepleň gyzlar doglan güni, oglanlar. jelepleň. Başga Gowy adama da bilen görkezýäňiz doglan. Wepa. Täze niyet Etýäň çykanymy? Wepa. Täze niyet çykanymy? Wepaşkam çıkarmışsın.